Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 9-njy ýanwaryna aksanyna. Merkezi Aziýadan Hytaýa 43,2 milliard kub metr TV gaz iwerildi. Hytaý kompaniýasy Owganystany neft öndürer. Ronaldo'nun tiyada toparının cemiyetçilik toruna koşuny. Habib garşyk görüş sport dünýäsi bilen hoşlaşdy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişle internet geçelim. Merkezi Aziýadan Hytaýa 43,2 milliard kub metr TV gaz iwerildi. 2022-nji ýylda Hytaý Merkezi Aziýa gaz geçirjisi arkaly Hytaýa 43,2 milliard kub metr möçürini TV gaz iwerildi. Bu barada Sinhua habarlar gullugy habar berýär. Pipechain West Pipeline Company kompaniýasynyň maglumatyna görä, her gün bu gaz geçirjisi arkaly 100 milyon kub metr möçürini TV gaz aktarylýar. 2022-nji ýylyň ahyryna çenli ýagdaýa görä, 2009-njy ýylda ulanmaga berilen bu gaz geçirji arkaly Hytaýa 423,2 milliard kub metr TV gaz iwerildi. Kompaniýanyň berýän maglumatyna görä, gaz geçirjiniň bir gece gündüziň dowamyny geçirjilik kuwaty 163 milyon kub metrden kem gowrakdyr. Bu gaz geçirjisi Türkmenistanyň serhadinden başlap Özbegistanyň we Gazagystanyň üstü bilen Hytaýyň Hargoş şäherindäki Günwatar Günnogor gaz geçirjisine birleşýän ilkinji transmilli gaz geçirjisidir. Bu gaz geçirjisi arkaly aktarylýan TV gazy Hytaýyň 27 welaýatynyň 500 milyon gowrak sarperijileri giňden ulanýar. Hytaý kompaniýasy Owganystany neft öndürer. Owganystan Amideriýanyň basseýninde neft öndürmek üçin KPE Hytaý kompaniýasy bilen şertnama baglaşdy. Bu şertnama Owganystany häkimetiň çalışmak bilen daşar ýurtly maýadarlar bilen gol çekilen ilkinji ýeri gelişikdir. Euronews teleýaýlymynyň berýän maglumatyna görä, Hytaýyň firmasy Saripul Jawuzjan we Faryat welaýatlarynyň çäklerinde 4554 kilometrlik meýdany neft çykarmak işini alyp barar. Şertnama laýyklykda Hytaý kompaniýasy 1-nji ýylda 150 milyon dollar maýy goýar. 3 ýyllaky maýy goýma çöri 540 milyon dollara barabar bolar. Gol çekmek dawarasynda Owganystanyň wagtlaýyn hökümetiniň agzalary we Hytaýyň kabuldaky elçisi Wang Yu gatnaşdy. 3 welaýatyň etraplaryndaky neftiň möçüri 87 milyon barrela deňdir. Gözlek işleriniň geriminiň artmagy bilen günlük neft önümçüligi 200'den 1000 tonna çenli arttırılır. Taslama 3000 iş orunun dörömegine ýardam berer. Şertnama 25 ýyl üçin gol çekildi. Owganystan ilki başda taslamadan 20 götürüm pay bolar. Soňra bu görkezji 70 götürme çenli arttırılır. Owganystanyň premier ministriniň birinji ornwasary Abdul Gani Baradar Hytaý kompaniýasynyň halkara kadalara laýyklykda iş alyp barmalygyny bellep, döwlet edaralarynyň oňa golluk berjekdigini belledi. Hytaýyň elçisi Wang Yu bolsa bu şertnamanyň Owganystanyň ykdysady ösüşine öz goşunyny goşjakdygyny ma'lum edip, ýurda goşmaça maýy goýumlarynyň çekmegine ýardam etjekdigini aýtdy. Ronaldo'nun tiyada toparının cemiyetçilik toruna koşuny. Odal hem habar verişimiz ýaly dünýäweli futbolçy Cristiano Ronaldo tiyada ýylyň ilkinji günlerini Saudy Arabistanynyň Al Nassr topary bilen şertnama baglaşyp, futbol durmuşyny Aziýa iklimiňde dowam etdirmek kararyna geldi. Ronaldo'nun bu topara gelme bilen Saud toparının jan koýarlarynyň we onuň bilen gyzyklanýanlaryň sany artdy. Topara sary reňkdäki sport köýnekçileriniň satywy artdy we şol wagtda Instagram jemgyýetçilik torunaky abonaçylarynyň sany epesli möçürde ýokarlandy. 37 ýaşyndaky Ronaldo transfer edilmezden ozal toparyň Instagram jemgyýetçilik torunaky abonaçylarynyň sany 853 000 barabardy. Ronaldo'nun gelmegi bilen toparyň jemgyýetçilik torunaky abonaçylarynyň sany 13,9 milyona ýetdi. Şeýlelikde Ronaldo'nun gelmegi bilen toparyň abonaçylarynyň sany 9 milyondan gowrak köpeldi. Ronaldo häzirki wagtda toparyň turganyşyklaryna gatnaşýar. Ýöne entek topar bilen futbol dowuşçygyna çykmady. Ronaldo'nun özüniň Instagram jemgyýetçilik torunaky abonaçylarynyň sany 500 milyondan geçýär. Habib garşyk görüş sport dünýäsi bilen hoşlaşdy. Garşyk görüş boýunça ýeňil agramdaky dünýä çempiony Habib Nurmagomedov garşyk görüş sport bilen baglanşykly sport dünýäsi bilen hemişelik hoşlaşdy. Ma'lum bolşy ýaly ol 2020-nji ýylyň oktýabrynda Justin Gaethje'ni ýeňip bu sport ugry boýunça ýarışlara gatnaşmak besedipdi. Habib işçiň turgany bolman, eýsem turganlary tälim berip, olaryň turganlyşyk işlerine gatnaşdy we birnäçe turganlary ýarışlara taýýarlady. Taýýarlan topar bilen ýarışlara gatnaşdy. Ýöne
inni. Ol bu sport dünýäsynyň hemişelik daşlaşmak barada karar kabul etdi. Habib bu barada özüniň jemgyýetçilik toruna habar berip, geçen ýyl ören üstünlükli boldy. Doganlarym özüňizi aýan. Meniň kararym hemmeleriň peýdasyna bolar. Hem meňizi mekan gujaklaýaryn. Siziň hemmeňize minnetdarlyk bildirýäryn. Siz meniň sportda üstünlük kazanmagymyň esasy sebäbi bolduňyz diýip bellädi. Habib mundan soňra has köp maşgalasyna wagt sarp etmek isleýändigini bellädi. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda Habib Nurmagomedov Eagle Face adly gurumaçylyk toporuny satyn alypdy we bu topor dünýäde 18-nji orunda durýar. 32 ýaşly Habib Nurmagomedov 2020-nji ýylyň 24-nji oktýabrynda Amerikaly Justin Gaethje'ni ýeňenden soňra sport durmuşyny besetjekdigini ma'lum edipdi. Ol 29 tutuşyga çykyp olaryň ählisinde hem ýeňiş kazandy. Nurmagomedov 2018-nji ýylyň 7-nji aprelinde Amerikaly El Yakvintini eminleriň çözgüdi bilen ýeňip UFC'niň çempionu bolupdy. Ol soňra McGregor, Poirier hemde Gaethje bilen tutuşyga çykyp öze çempionluk derejesini gowrapdy. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şoguny kesanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim. Daşoğuz atçylyk sport toplumynyň çapy ýodasynyň durky täzelenir. SMS habarnamasy ýanyň howpsuzlyk düzgünlerine berja etmek ýatadylýar. Berja täzelikleri Azerbaýjany telekeçiler nahyuplyk aldy. Howa maglumaty garga tyşykly ýagyş ýagar. Djokovic 92-nji kubogyny gazandy. Roberto Martinez, Portugaliya tälim berer ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşça bolun.